Çagyr gelenler görüşecek dedim öyle berip gitti dayın ha. Yemen akşam Yani bu Gyzyl ýatyrýar. Ýatyrýar. Al çaňly. Özü pehlivan, derin dahvata oldu. Nereden? Bırak. Varma, varma. Omid tayoq yoqtira bilan men. Arkaýyn oýlanşman berip diýdi. Mesele ýok. Men ýerde äkelen adam ýaly özüm geldim, özüm alýan. Hiç oýlanşma diýdi. Biz diýdim, bergini diýdim, deňämde goýup ýatyryn. Hiç oýlanşma diýdi. Vur başı sağayla. Murat sen de